Waý, köwüş däl-ä. Jan uýalam. Meni Ýewropa masgara edýäňiz. Köwüş däl-ä. Ýaponlar kerpiç zawodda kürä girende geýýär ony kellä gazan çykmaz. Bolýa alan bolsaň duşmanyň pyýada toýa geý. Edepli gelniň dyrnaklary çekide halta ýyrtýan owganyň jürnügi ýaly. Olam požar kraska batyrylan damak kandan doýan itiň erni ýaly dym-gyzyl. Bir dyrnagy bilenem ýaşynjak bolýar. Çagajyklar geň görýär. Eý waý bu gelneje bir barmagy bile sygyrjak bolýar. O bolşuna-da öwlüýä müjewür edäýmeli. Auzubillah kamrel-şeýtanirrajim Bissimillahirrahman. Şehitleň ýady bile Telekompaniýaň bady bile güýjümiziň ýetdiginden edep gepleşigimize başlaýas, özümizem göni efirde. Mähriban Diýarymyň ýaşaýjylary, dogrusyny dogry aýdalyň, Edep hakyda näçe aýtsaň aýdyp oturmaly, wagtymyz çäkli bolansoň hiç zadam aýtmarys. Garaşsyz bolanymyzdan soň edep indi özümiziňki edepli bolsaňam bolýar, bolman biwagt köp enteseň oglanlar boldurýar. Garaşsyzlygyň beren miweleri sanardan juda köp, mysal üçin sünnet. Sünnet öň kyndy. Indi sünnet aç-açan. Näçe neme etseň neme edibermeli. Goýsanaý jigim-aý, goýsanaý uýam-aý, näçe neme etseň neme edip orsa gaçmaý saňa. 70 ýyllap gyran degen ors türkmeniň sünnetini eýikdirmedi. Sünnet indi özümiziňki sünnetimize şemal çaldy. Jähenneme gidenem ýanyna ýoldaş gözlär diýen el ýany bile ýene birini çykarýar. Garaşsyzlykdan soň on ogul sünnetläp sürä goşan Tyllagözel daýzam ikimiz, diňe ikimiz göni efirde. Tyllagözel daýza, siz özüňiziň türkmeniň sünnetine bolan milli buýsançly garaýşyňyzy aýdaýsaňyz. Ninza ýaly biri çykyar şeýdip. Aýtman näme, ikem aýdaryn, baý aýdaryn-a. Aýtman köp dymdyk, indi dymmarys. Sünnetin ele aldyk. Sünnet özümiziňki. Sünnet biziňki. Asyl sünnet meňki. Seňki daýza, hemmesi seňki. Aý, baryny hemmesini al indi.